Eje, kaka, Içiňde muny? Hawa. Näme içýäň? Ine şu bedew ýylyz. Bar içýän zada şu. Biziň döwrümizde bular ýaly zat ýok. Öýde içeris. Nazirde seň üçin Bagşyň üç sany aýratynlygyny, tapawutly tarapyny, seni haýran galdyrýan üç sany zadyny aýt diýsem, haýsylary? Naziriňmi? Hawa. Hä. Birinjiden, Nazir Habibowda meni haýran galdyrýan zat, bul oglan türkmen aýdymlarynam kül edip aýdýar. Hawa. Azerbaýjan aýdymlarynam kül edip aýdýar. Türk aýdymlarynam özlerinden gowy aýdýan ýeri bar. Halypalaryň aýdymlarynam aýdýar, Atabaý halypaň aýdymlarynam aýdýar, Nury halypaň aýdymlarynam, Akyş halypaň aýdymlarynam aýdýar, käwagt öz aýdymlarynam aýdýar. Hawa. Ikinji haýran galdyrýan zady çykaran aýdymy hit bolýar. TikTok bilen kontrakty bar ýaly. Üçünji haýran galdyrýan zadam Halypa bäş aýda 42 kilony aýrypda, iki goýun aýran ýaly-la. Iki sany eşek bolýar. Hawa, 42 kilo, munça toýdan girdeji gelip dur, galy agzyny saklaýmak ýaman kyn zat, ýöne malades, 42 kilony Oňa-da aýyrdy. mertlik gerek-dä. Oňa-da mertlik gerek, ýöne munuň tüweleme mert aýaly bar. Ana, şoňa sag bolsun aýt. Seň adyňdan toý gutlaň. Hawa, näme, seň adyňdan pul alamda, aýt öyle. Başyň hoş gördük. Merdan aga Emirjana berýär. Köp sag boluň oglanlar janyňyz sag bolsun toý gutly bolsun. Daway, serýozno. Aýlar. Zapis. Pursatda bermiş ýüzümiň badyny Züleýha. Ba Züleýha, Züleýha. Yşk kölüniň ördegi Gadyly Züleýha. Yşk kölüniň ördegi Gadyly Züleýha. Züleýha, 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 Züleýha. Aýda bilmen bu gyz kimiň gyzy Züleýha. Ine, bu ýerde merak etmedim. Bu obed berler men. Sähra gaharly girýän. Serediň ewe. Düşün. Ýalňyş düşünme topla. Vur. Çyk Sähra. Vur. Çyk Sähra. Çık git. Ne? Stop. Üç on girene barýan. Zapis. Давай, раз, два, три. Да. Aýlar. Hoş. Ne maşyny? Sevgili arkadaşlar, Sana Yandım şarkısı için Didar'la beraber şu an klip çekiyoruz. Çok kısa bir süre sonra sizlerle buluşturacağız. Ortamımız da şahane.